Sorularımıza devam edeceğiz. 9. soru kimyadan turnuklu basınç ve temperaturada azot ve vodorod gazlar reaksiya girer. Şu reaksiyadan vodorod baştan azot täsirleşme girmän alýar. 2 ml azot täsirleşme girmän alýan bolsa, başta gaz arasynda her bir gazda näçe millilitr bar? Bu sorugy ýazyp ýezgideri işlemeseňiz kyn bolar. Bu orta mekdeplerin programmasynda bar eken. Aslında şolardan aldım men ilki reaksiýany ýazaýyn, ýagny azot bilen vodorod täsirleşme girýär. Azot goşmak vodorod täsirleşme girse ikisi hem gaz. Şu hem gaz, da gaz. Ammoniya gaz nemele getirýär? Ýagny täsirleşme girse şeýle esarat edin, ammoniya gaz. Bu da gaz bolup gidýär. NH3. Indi deňlesek, näil deňleýäs? Şu tarapda 2 azot bolan üçin şuňa 2 berýäs. Indi bärt 2 köpeltmek 3 6 vodorod bolan üçin muňa 3 goýýas. Ilkinji etmeli işimiz reaksiýany deňlemek. İkinji näme edýäs? Şunda başda A millilitr bolsun, bunda B millilitr bolsun. Başdaky gaz garyndysyny ýazalyň. A goşmak B deňdir 50 millilitre deňdir. 50 millilitr. Ýene de siz berk bellemeli litr gazlarda litr edil mol ýaly gidýär. Mysal üçin aýdaly şundan 1 mol bilen 3 mol täsirleşme girýän bolsa 1 litr bilen 3 litr täsirleşme girer. Ya da 1 mol şundan reaksiýa girende 2 mol ammoniýa emele getiren bolsa mol gene 1 litrde 2 litr ammoniýa emele getirer. Onu siz bütün gazlara maksut häsiýet siz ýatdan bilmeli. Indi şu taýda näme etip biliriz? Diýmek 1 mol gitse mundan 3 mol gidýär diýeli. Litr hem şoňal 1 litr gitse 3 litr. Onu şuday x millilitr, başta şuna A millilitr, x millilitr täsirleşme girse, şunun öňünde 1 mol, onun öňünde 3 bolan üçin mundan 3x millilitr täsirleşme girer. Emele gelen ammoniýanyň millilitren 2x emele gelir. Bu bize sorany olmaýany, men şonu da ýazdym. Indi näme bolýar? Galan, indi şu taýda galan azotyň mukdary A aýyrmak x azot garly. A aýyrmak x azot garly. Bize galan azoty beripdir. 2 millilitr, ýagny 2 millilitr näme garly diýe? Azot täsirleşmän garly diýe. Täsirleşme girmän garly. Onu şu, ýagny A aýyrmak x täsirleşme girmän galan azotumuz A aýyrmak x deňdir 2'dir. 2 millilitr. Soňra näme edýäs? Bärde B aýyrmak 3x bolar. Bize vodorod barada maglumat bermändir. Vodorod täsirleşme girmän galan vodorod barada hiç zat aýdylmadyk. Şoň üçin vodorodun hemmesi täsirleşme girer. Ýagny B aýyrmak 3x soňunda vodoroddan bizde hiç zat galmady. 0 san galy. Elimizde hiç vodorod ýok. Onda diýmek bu B'miz deňdir 3x bolar. B deňdir 3x. Bärde 2x'imiz durbersin. 2x emele geldi, 2x ammoniýa bolar. Indi näme edýär? Şu taýda A aýyrmak x'imiz 2 millilitr, B deňdir 3x boldy. A goşmak B'miz hem 50. Indi şu taýda A deňdir x'i deňdiriň sag tarapyna ýebersek 2 goşmak x bolar. Diğerlerine koyup görelim. A'nın yerine 2 koşmak x. Ne şu taýdaky A'nın yerine men 2 koşmak x koyacak. B'mizin yerine de 3x koyacak. Koşmak 3x. 3x deňdir 50. Indi
x bilen 3x koşsam 4x bolar. 2 koşmak 4x 50. İkini beylek geçirsek 50'den 2'ni ayırsak ýa-da 4x'imiz 48 bolar. 48'i 4'e bölsegem 12 x'imiz ya 12 ýa-da 4'ü näçe köpürtsek 48 bolar 12. X'imiz 12 boldy. Indi yerlerine şutaýdan goýup çykýar. Ýagny 12'ni şutaýda x ýerine goýsak 3 köpürtmek 12 näçe bolar? 3 köpürtmek 12 eňdir 36. B'miz demek 36 eken. Şutaýda B'miz başda 36 millilitr, bize A bilen B'ni soraya, sorada 36 millilitr. Şimdi A'mız näçe? 50'den 36'ni aýraýmaly. A'mız 14 millilitr. 14 millilitr. Sorumuz şutaýda oturýar, şunu şulardan bar. İlkinji notda reaksiýany ýazdyk. Soňra reaksiýany deňledik. Soňra eger şu mol gatnaşygy bilen litr gatnaşygynyň özara baglanyşy bar dedik gadylarda. Bunun x mol ýa-da x millilitr ise berde millilitr bolan üçin x diýip millilitr diýip alýar. X millilitr ise 3x millilitr gider, 2x emmelegere geler dedik. Berde bu bilen baglanyş bize işte soranyň ýöne ýazdyk. Indi alan şutaýda x'e täsirleşme galy, girdi umum a aýyrmak x galy. Galan mukdaryny bize 2 millilitr diýip beripdir. Şo sebäpli aýyrmak x deňdir 2 diýip ýazdyk. X sağ tarapyna geçirdik. A'myz deňdir 2 koşmak x boldy. Indi vodoroddan hiç zat kalmadyğı üçin B aýyrmak 3x. Ýagny näme diýär vodorod galynyň galynsy tol täsirleşme girenden soň azot täsirleşme girmän galy. Demek vodorod täsirleşme dol girýär. Ýagny B aýyrmak 3x deňdir 0. 3x sağ tarapy bersek B deňdir 3x. Indi şu taýda B deňdir 3x B'nin yerine goýduk. Şu B'miz 3x ýazdyk. A'nın yerine 2 koşmak x ýazdyk. Bu da A'mız. Bu da B'miz. Şutaýdan x'imiz 12 çykdy. X 12 bolsa diýdik. Şutaýda B deňdir 3x diýipdik. 3 köpetmek 12, B'miz deňdir 36, A'myzdan 14 çykdy. Indi bundan soňky, iň soňky mysal işleri 150 kilopascal basışda ve 27 gradus temperaturada kaptaky 20 ml kukurt oksidinin formulasy massasyny hasaplamaly. Indi gazlarda şu formulany siz berip bilmeli. Ýagny basış P bilen bellenýär, görün V bilen eňdir N köpeltmek R köpeltmek T. Türkçe muňa paran varsa ne rahat diýip ýatlaýan ekenler. O ýatlamak üçin siz hem parahat watan nähil rahat, parahat watan nähil gowy, nähil ajaýyp gelmänide ýatlasanız bolar. Esasat nähil ýatlasanız hem formulanyň ýadyňyzda galmagy. Ýagny şu taýda P demek basış. Bu gowrum ve gowrum ýagny litr dalynýar. Litr basış atmosferada alınýar. atm. Bu n'imiz mol. R'nin özünün belgisi var. R'miz bir konstant ýagny turnukul san diýilýär da başgaça 0,082 elmydamy. R'miz temperaturamyzdan Kelvin dalýar. Indi Kelvin näme demek? Şonu görkezýän. Kelvin temperaturamyz deňdir Celsius koşmak, ýagny Celsius gradus koşmak 273. Şeýdip ýatsam bir hil düşünüksiz bolmagy mümkin. Şoň üçin men size şeýdip ýazaýyn. Y deňdir x koşmak 273. Yani x'imizde gradus, y'imizden Kelvin diýip gözüňize getirin. Mysal üçin size 20 gradus şöyle S bilen bellese,
Şunu Kelvin'e geçin deyse şu x'in yerine 20 koyağız. 20 bilen 270 koşağız. 293. 20 293 başkaça Kelvin'imiz endir 293 Kelvin olar. Yani gradusu Kelvin'e öwürdüňiz bolar sizin 293 Kelvin. Soňra nämen bilmeli bärde siz şu formulary belli alalım. Şulary size gerek bolar. Adlarda mysal işleminde giýmede ne Kelvin'i bersem, mysal üçin aýdar 300 Kelvin. Şunu gradusa geçin diýen näme diýäňiz, onu y yerine 300 goýaňyz. 300 deňdir x goşmak 273. 273. Boldy. Ştaýdan 300'den 273 aýyrýaňyz. Cevap 27 bolýar. X deňdir 27 gradus. Şeýle 27 gradus. Diýene göre gaýtarýan basış atmosferada ölçenýär. Gowrum litrde, en molda, erimiz şu. Turny kulsanmydama temizem Kelvin'de ölçenýär. Eger bize gradus berilen bolsa 27 gradus näme geçmeli? Kelvin'e geçmeli. Indi formula düşünen bolsaňyz men aşagdakylary aýyraýyn. Bu misalymyzy işlerim. Basışımız näçe? 150 kilopascal basışımız. Şimdi bize bärde kilopascaly bize atmosfera geçmeli. Bir atmosfera basışımız näçe diýip beripdir? 101,13 kilopascal. Onu geçelim. Bir atmosferamız 101 kilopascal eken 101,13 kilopascal bolsa bizim elimizde näçe var? 150 kilopascal. 150 kilopascal näçe atmosfera basış bolar? X. Bir köpeltmek 150 özü bolar. X 101 köpeltseň 101,13 x. Ştaýda x tapmak üçin 150'ni 101,13'e bölmeli. Bölelim. 150 bölmek. Kalkulatorda bölseňiz bolar muny. X'imiz 1,48 atmosfera çykdy. X'imiz endir 1,48 atmosfera. Basış. Şimdi men şunu basyşy ştaý belläýin 1,48 atmosfera diýip şunyňyz 1,48'dir. Ýa-da ştaý belläýin. Ştaý 1,48. Indi ýene-de basış belli, gowrum belli. Indi näme diýäs? Temperatura. Temperaturanyň biz näme geçmeli? Kelvin'e geçmeli. Şoň üçin ştaýlaryny aýyraýyn. Ştaýlaryny aýyraýyn. Indi Kelvin formulamyz näme bizim? Temperatura öwürmek üçin ýani y diýdik. Y'imiz deňdir x goşmak 273 diýdik. Y'imiz Kelvin bolsun. X'imiz 27 ýani şunymiz Celsius diýip alýar diýdik. 27 goşmak 273. O da 300 bolar. 300 Kelvin. Temperaturamız hem hasapladık. 300 Kelvin boldy. Kelvin'e urup işledik. 300 Kelvin. Indi näme galy bärde? 20 litr gowrum berilen. Bize oksidin massasyny hasaplamak. İlki biz şoň moluny tapaly. Basışymız ýazýas 1,48. Köpeltmek. Gowrumyz 20 litr. Endir molumuz biz bilemizok
R'miz bizim 0082. Köpeldiýäsem temperaturamız 300 Kelvin. Şuýda siz ýalňyşdyryp biljek zat şularyň ölçegirlikleri. Muny atmosferada işlemeli, temperaturam Kelvinde işlemeli. Şuýda kalkulatorda köpeldip molunu çykaraly. 48 köpeldiýäs 20. Onun bölýäs 0082. Onun ýene 3'e bölýäs. Molumuz bizim enden 1,12 mol çykdy. 1,12 mol. Bize nämen sonra mol SO2. Bize SO2'nin kukurt oksidinin massasyny soraýar. 1 mol kukurt oksidi periodik tabliçadan şunun kukurdun massasyny görsek 32 gram 1 molu. Kislorodun kom 16. Indi biz şu molar massasyny tapaly. Kukurdun molar massasyny. Kukurt SO2 ýagny SO2. Kukurt bir san bar, şoň üçin 32 bolar. Goşýarsam 2 san kislorod bolan üçin 2 köpeltmek 16. O da 16 32 bolar. 32 noşda 64 gram mol. Indi bizim elimizde 1,12 mol var. Ýagny formulamyz nämedi? Mol dendir massa paýlanyň molar massa. Enimiz belli 1,12. Massamyz tapmaly. Molar massamyz 64 eden. Massany tapmak üçin 64'ü 1,12 köpeldeýmeli. Näýärän? 1,12'ni 64'e köpeldeýäs. 77 gram çykýar. Demek kukurt oksidimizin massasy 77 gram. Şu şertlerde ne şunu gowrum şu gerekler. Men ýalňyş alypdym. Eger misaly şu görnüşde beren bolsa nähil bolar? Ýani bu da temperaturanam özümiz geçmeli, bu da gerekler. Bu berde formulan bermek isläpdir. Ýagny aslında beren bolsa şunu şeýle bermeldi. Kelvin dendir 273 goşmak Celsius. Bu da bize gerek geldi. Şunu beren bolsa bize jogabyny tapmak üçün ýeterli bolýar. Berde men bu soragy näme üçin taýynladym? Ýagny gazlarda köp ulanýan formulalaryň biri ýöne iň esas zat ölçeg birliklerde. Şu ölçeg birliklerini ýalňyş etseňiz soragym ýalňyş çykar. Ýagny näme eken ýene bir ýere gaýtalaýan men. Basyş atmosferada, gowrum litrde molly erimiz budama 0082, temperaturamyz bizim Kelvinde almaly. Sağ olun, sağlıkla görüşelim.